Yaşlık, qadapli qadı dey, mudam başımda, sağa çot qaqıp dur şık, şık, şık. Düýnüň özüm garaşýardım yaşlyga, bugün bolsa geçip barya şo yaşlyk. Birda düşünýän şowhunly günler, alatymy çapyp ýören haladym. Öňünden çykana gül yaşlygymy hormat edip, sowgat kimin paýladym. Jomartlygym üçin sag bolsunlara ýüzüm göge tutup göçer ýörerdim. Yaşlygymy gerekmejek dostlara hem boş söhbetlere saçar ýörerdim. Öwgülerden humar bolup gijeler alyň diýip kişiň kapysyny kakdym. Ýaşlygymy gül edip jomartlyk bilen söýmeýän gyýlarmyň döşüne taktym. Meni boş gijelere paýladym. Meni boş gurrunlara paýladym. Ine bugün uly döwletden galan köpüklerimi ahmar edip sanadym. Neçin beýle bolýar? Ilki ýalňaşyp, soňra ökünçle egilip ýörüz. Jaýymyzy çilim çekip tüsseläp, soňra tüssämide boğulup ýörüz. Ah bugün seherem şeýle bir çatyk, bolaýmagy mümkin tüs ýagyşly gün. Ýaşlygymyz itiren ok hiçdady, biz özümiz yitirýäris ýaşlygy. Maňa seniň sözleriňden gitme ýok. Düşün, bu dünýäde soňky güne çen. Seniň şatlyk hem gussaňa bagly men. Seniň ýüpek gijelengden gitme ýok. Seniň aýdyň gün ýüzüňden gitme ýok. Bu garagol jahillikden giderin. Ol hasali gojalykdan giderin, çünki men olardan gitmän bilemok. Emma seniň ykbalyňdan gitme ýok. Men zemin, sen bolsa ullukan asman, saçyňy nur edip üstüme dökýäň. Emma düşün lälem, şeýle gün dogor, saçlaryň gar bolup üstüme ýagar. Şonu ak saçyňy silip ýüzüme, gararyn belentden ýeriň ýüzüne, men bir gyýyza gözleriňi görerin, men bir gyýyza sözleriňi görerin, şapakda görerin ýanagyň alyn, gijide görerin ýanagyň halyn, sinap ýapraklaryň ýüzüne derin, onda seniň göz ýaşyňy görerin. Zemin aýanyp dur, oňatly gören, hiç bir güýje oň ýoly tutmaýok. Dünýäň her gülünde men seni görýän, şonuň üçin bu dünýeden gitme ýok. Seher turup silýüdüňe dünýäni. Seher turup silýüdüňe çağaňy. Päkliginde bolup bilseň şonça bol. Sen sanama gara saçyň agyny. Sen sagaman öreňe monça bol. Bir hemmämiz şatlyk üçin dogurluk, şoň üçin geçip ine şunça ýol. Şat günleriň bolmanyna gynanma. Şat günleriň bolunna monça bol. Goňşyňy gowdama gösmeden goňşyň, goý ösmeden sen ölçerme gowduňy. Ayaklaryň äçek, ädimin ädir. Görüşleriň görer görjek zadyny. Seher turup silýüdüňe dünýäni, giňliňde bolup bilseň şonça bol. Bu dünýäge mahsus ähli zatlaryň senden sowlup geçmeýän monça bol. Erwet bor bu bagda geçdi deňden, bu ýaşlar seniň üçin ýagmasa, bagy iki ýana bulany tupan, zerur çygy ýüzleriňe degmese, gyýhularyp kesip gitse deňden, ördökleriň ýyllar kimin hatary, seni gowlamasa beýik ýaşaýşyň. Çözülen hem çözülmedik matali. Şoň üçinem silýüdüňe dünýäni, özüň hakda, goňşyň hakda pikir et. Bu dünýäge mahsus ähli zatlaryň senden sowlup geçmeýänine şükür et. Kyn sowal. Hamala çağalyk geçmejek ýaly. Çağalygyň kenaryna kän nurdum. Bu dünýä duruşuna sowal maňa, şu sowallaň jogabyny näme berdim.
O şeyle kenardı, beyik kenardı. Alkımda sonra adısı vardı. Ağrısında olsa başka bir beyik, başka bir giyin kenar uzat giderdi. O şeyle bir uzak şeyle giyin eken, o şeyle bir beyik şeyle çun eken, çeker şatlığını dine götürün. Kaygısınam dine götürün çeker. Şedip gidip görün hemmeler yali, yığına bir dünyada sovalın barın. Ne bir o kenarda cevap taptım ben, ne bir bu kenarda cevap tapyarım. Durmuş. Bana uğran deydiler, yigit. Sen durmuş öğren, sen durmuş öğret. Ayardan dört yanı, yürmesen kayıp, sonradan destanın bulur acayip. Düşünemok ayan, düşünemok hiç. Men nerede yaşayan şu güne deniz, men haysi uzakta, haysi yollukam, durmuştan uzakta neçe giyillekam, aslında durmuş ne, manisi ne mi, onun kuruluşuna kıyım düşüneymi, belki durmuş temenin özümdür, halal doğdum oğul kıydımdır, belki şehrimdir, belki köçemdir, eken nahalımdır, öyde kesemdir, uçtun sıvaçyan, sıydımdan sıyırdım, belkol köpüçyan menin goňşyymdyr. Göterip eline bir ulu takdir, barjak yerinin aslan hattyr. Belkol odamdyr murtlar towly, belkol nadamdyr hikmetin ogly, belkol kapymdan akyan suwumdyr. Oňatly hakyna hoş arzumdyr. Belki durmuş diýen duýgy serimdir, menin ören söýen adamlarymdyr. Maňa öwran diýdiler, yigit, sen durmuş öwren, sen durmuş öwret, ýurdundan kowulan bir aşyk deýin. Men bulardan geçip nirege deyin. Sen diýen uladym öýän şadyyan, her günni gülküle ötürýär, abören bura bolmady güýmenip, Qızıllarla qımmat wagtyny ýitirýär. Ýene birim öýel başyna bir millet şatlykda aglaýar, fesretde gülýär. O ýeriniň hyýaly hayatly mellik, bu ýeriniň hyýaly asmany galýar. Kimse dağ küýseýär basym-basymdan, kimse ýurunuşýar bu täsin zada, kimseýäniň dünýäsi maşgalatyny, kimseleriň maşgalasy dünýäde. Ol başda geň döräpdir adamzat. Älim goşar men ähli reňkidir. Ýöne ýurda gerek bolsa bir kuwat, ýankylaryň hemmejesi bildirir. Bagty gelen. Şäher bile adam bar ya. Ne görmeksiz, ne görmekli. Şimal onun saçınlar ya, şeyle köttel onun akli, yıkıl yarol, büdürü yarol, bekümlen ok çiğillen, göz görtele guyduru yarol, algısı var yali iyillen, ne dünyanın kamını yarol, ne gal yarol ağır derde, men yıkılsam bir eyyamler, bulardım bolmalı yerde, hiç bir rahattan yok aydımı, hiç bir rahattan çekinen ok, aydım aydıya, aydımının, düşünüre bir sözü yok. Avtobusa minse onun mühim olmaz eger oturulur. Onun hasenin oturmalı yerin diyer. Her gün muarm yerim ondan. Onun halis bağıtı gelen her bir yerinin kaptalının gelin var ya eda bilen. Nâr kireşma bağ gözeller. O döngüne yeten mağda. Vay bu zatları diyerler. Hem dışarıları kızıl oldu. Ay bolyada. Resmin gelse uğrup kucak kaharımızda. Halis bağıtı gelen olsa. Yaşabetin şehrimizde, nämese şo bolsun bide, tyýyk yarasyn bide salsyn, halis bagty gelen bolsa, şonuň kıvır oňat bolsun, başga ýol ýok, gynansaňam, alalar beren jäňi, ýoksa bilýän bu silasaň, erse dewr penjiräňi, bir taýyn ölme giderir, bolsa bolýar şo parahat, öňünde aýdym aýdarys, diňe giýje goýsa rahat, müdürýä, guýdurýa, şäher bile adam bar ya, şäher bile adam bar ya, şäher bile baryar çağa.